Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan bağı betarap yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştırgan Watan habarlar gepleşimize başlayaz. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhamedov Azerbaycan Respublikasynyň Daşary işleri ministri Ceyhun Bayramow kabul etdi. Mihmana duşmagy döredilen mümkinçilik hemde Türkmen topragyna mehirli kabul edilenligi üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimize Azerbaycan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny getirdi. Hemde Azerbayjanyň syýasy, diplomatik, tüwda iqtisady we medeni ansanperwer ulgamlarda döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmäge taýýardygyny tasdiklady. Hormatly prezidentimize iki taraplan hyzmatdaşlygyň mühim resmi namasyny gol çekmek üçin Aşgabatda gelen Azerbayjanyň wekiliýetiniň ýol başlygyna mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Azerbaycan Respublikasynyň prezidentine hoşniýetli sözlerini aýtdy. Döwlet daşlarymyzda Türkmenistanyň paragatçylyk tyjylyk we hoşniýetli goňşulyk ýöreleri esasyna dostlukly Azerbaycan Respublikasy bilen diýip bolan gatnaşyklary ýygyderli ösdürmäge ygyrarlydygyny bellädi. Duşun başına hut öýdary ananşmagyň we düşünşmegiň ýokary derejesiniň hemde taraplaryň dünýäniň gün tertibiniň wajyp meseleleri boýunça çemeleşmeleriniň we garaýşlarynyň ýakynlygynyň köpügürli hemde ören netijeli döwletary gatnaşyklaryny mundan meýlekde ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup durýanlygy bellenildi. Azerbaycan Respublikasynyň prezidentiniň 2018-nji ýylda Aşgabatda bolan resmi saparynyň hemde hormatly prezidentimiziň 2020-nji ýylyň martyna Baku şäherine bolan resmi saparynyň barşyna alalaşyklaryň 39-syna gol çekildi. Şol alalaşyklaryň durmuşa geçirilmegi iki döwletiň halklarynyň awadançylygynyň bähwedine hyzmat eder. İşin netijeli ýagdaýda geçen duşun başyna mühim ugurlaryň ençemesine, şol sanyna ýalňyç energetika hemde ulug kommunikasiýa ulgamlaryna iki ýurduň iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşdäki köp birlik netijeli hyzmatdaşlygynyň şuňky ýagdaý we geljegi barada pikir alşyldy. Bugün Azerbayjanyň we Türkmenistanyň sewit taslamalarynyň ençemesiniň, şol sanyna lapis lazuli halkara ulug geçirgesiniň taslamasynyň başyna başlan we ony durmuşa geçirmäge işen gatnaşýan ýurtlardygy bellenildi. Bir geçergelerden netijeli peýdalanmak, döwletary tüwda gatnaşyklaryny pugturandyrmagy hemde hyzmatdaş ýurtlaryň durnukly ykdysady ösüşine ýardam eder. Melim bolşary ýa ýakynda şu ýylyň 16-njy ýanwaryna Türkmenistanyň, Azerbayjanyň we Owganystanyň pugdagary toparynyň ýol başlarynyň onlaýn görnüşindäki üç taraplaryň duşy geçirildi. Şonuň netijeleri boýunça taraplar lazuli geçelgesi boýunça hyzmatdaşlygyň ýol kartasyna gol çekdiler. Hormatly prezidentimiz we Azerbayjanyň Daşary işleri ministri Türkmen Azerbayjan gatnaşyklarynyň şol sanyna ýeri halkary guramalarynyň we awraly sewit düzümleriniň çäklaryny okunly ösýänligine kanagatlanma bildirip, taraplaryň uzak möhletden hemde ýödary bähwitlik etasyna gurulýan diýip bolan hyzmatdaşlygy mundan meýlekde diversifikasiýa bilen ösdürmäge ýödary gyzyklanma bildirýänligini tasdikladylar. Şunun bilen baglanykda ýokary hemde hökümetary derejelerinde gazanlan alaşyklaryň üstünlikli durumşa geçirilmegini möhüm orna eýleýän ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Azerbayjan hökümetary toparynyň işine oňyn baha berildi. Duşun başyna ýalňyç energetik ulgamyna hyzmatdaşlyk pugturandyrmak hemde giňerimli taslamalary durumşa geçirmekde iki iri energetika döwletleriniň tagallalaryny birleşdirmek boýunça köp ýyllyk işin netijeliligi kanagatlanma bilen bellenildi. Şuňy Türkmenistanyň hökümetiniň we Azerbaycan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda Hazar deňizinde dostluk ulevodorod ýatagyny bilelikde barlamak, işläp taýýarlamak we öýleşdirmek barada ýözara düşünşmek hakyndaky ähtnama gol çekilmegi şol uly işiň aýdyň netijesidir. Azerbayjanyň Daşary işleri ministriniň belleşýäli munyň özi hoşniýetli goňşulyk, dostlukly döwletary gatnaşyklarynyň ýokary derejesini hemde Hazaryň biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan dostluk, hyzmatdaşlyk deňizdigini ýeni däwrge tasdiklaýan taryhy wakadyr. Hormatly prezidentimiz we Azerbaycan Respublikasynyň Daşary işleri ministri bir möhüm resmi nama gol çekilmeginiň Türkmen Azerbayjan gatnaşyklaryna täze tapgyryň başlanýanlygyny alamatlandyrýanlygyny bellep, döwletary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde okunly ösdürjekdigini anan bildirdiler. Hemde Türkmen we Azerbayjan halklaryna bagyt, paragatçylyk we awadançylyk baradaky iň gowy arzularyny beýan etdiler. Duşukdan soň Azerbaycan Respublikasynyň Daşary işleri ministri habarçamyda şeýle gurun berdi. Daşary işleri ministri hökümetine bu meniň doganlyk we dostlukly ýurt bolan Türkmenistana ilkinji resmi saparymdyr. Şuň çoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti bilen duşmagy döredilen mümkinçilik meniň üçin uly hormatdyr. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň dürli gullary boýunça gyzykly we içgin söhbetdeşik boldy. Biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň ösdürmegini iki döwletiň liderleriniň arasyndaky aýratyn gatnaşyklaryň möhüm orun eýleýänligini bellemek isleýän.
Soňky ýyllarda Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentiniň we Türkmenistanyň prezidentiniň arasynda öýdara saparlaryň ençemesiniň bolandygyny bu ýysan üçin bellemek gerek. Şeýlekem biziň ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň diňe bir iki taraply esasy däl, eýtem köp taraply esasy da ösürilýändigini aýratyn bellemek isleýän. Azerbaýjan we Türkmenistan sewit ähmiýetli taslamalaryň ençemesiniň başlan we olary durumşa geçirmäge işin gatnaşýan ýurtlardyr. Şonuň bilen baglykda 2020-nji ýylda video maslahat görünüşinde Azerbaýjanyň, Türkmenistanyň hemde Owganistanyň prezidentleriniň arasynda üç taraply duşuň geçirilendigini bellemek isleýän. Halkara gatnaşyklaryň çäklerini Azerbaýjan we Türkmenistan birek-birege hemişe gollaýarlar. Bu wagtda biziň ýurtlarymyzyň gatnaşyklary öýdary düşünmek häýetine gider. Halklarymyzyň medeniýetleriniň dep desurlarynyň umumlygy bize birek-birege oňat düşünmäge ýardam edýär. Taparyň çäklerinde iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmek bilen baglanşykly degişli resmi namalara gol çekmek meýilleşdirilýär. Bursatdan peýdalanyp doganlyk türkmen halkyna bagyt hemde arwaşlyk arzu edýän. Sag bolun. Sonra Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine Türkmenistanyň hökümetiniň we Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda Hazar deňdine dostluk uglevodorod ýatagyny bilelikde barlamak, işlep taýýarlamak we özleşdirmek barada özara düşünmek hakynda ehtnama gol çekmek dawarat boldy. Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklarynyň ötüşinde täze tapgyr alamatlandyrýan bu möhüm resminama gol çekmek dawaratyny göni video aýratlyş arkaly iki döwletiň başdanlary Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Ilham Aliýew gatnaşdylar. Assalamu alaikum, hormatly gardaş, уважаемый Ильхам Гейдарыч. Прежде всего хотел бы тепло приветствовать вас и поблагодарить за участие в этой встрече. Сегодня традиционно дружественно, братских отношениях между Туркменистаном и Азербайджаном очень важный день. Подписывается меморандум о взаимопонимании между правительством Туркменистана и правительством Азербайджанской республики о совместной разведке, разработке и освоении углеводородного месторождения Дотлук в Каспийском море. Этот документ стал результатом проведенной нашими странами большой многолетней работы, нацеленной на упрочение сотрудничества и взаимопонимания в энергетической сфере, раскрытие огромного обоюдного потенциала двух крупнейших энергетических держав, создание в регионе Каспийского моря самых благоприятных условий для развития устойчивой энергетики, широкого и взаимовыгодного международного партнерства. Как известно, в марте 2020 года в ходе моего официального визита в Баку мы с вами вместе подробно обсудили и проанализировали возможности двухстороннего сотрудничества в энергетике на Каспийском море. В результате были достигнуты договоренности о совместной работе на одном из крупных месторождений углеводородных ресурсов на Каспии. При этом было подчеркнуто, что главными принципами вот такой деятельности будут солидарность, взаимное уважение и поддержка. Поэтому глубоко символичным стало наше общее решение назвать это месторождение Дотлук. Вышеназванной договоренности принятые решения без сомнения войдут в историю отношений наших государств как яркий пример подлинного добрососедства, ответственности, дальновидности, равноправия, учета интересов друг друга. И, конечно, они еще больше укрепят дружбу и братство между туркменскими и азербайджанскими народами и нашими государствами. Безусловно, подписание меморандума знаменует собой принципиально новый этап в энергетическом сотрудничестве Туркменистана и Азербайджана на Каспии. Открываются новые возможности для совместной работы на прочной международно-правовой базе.
создаются дополнительные серьезные стимулы для притока в наш регион крупных иностранных инвестиций на системной и долгосрочной основе. Дается мощный толчок развитию и динамичному росту национальных экономик наших стран, созданию новых рабочих мест, повышению уровня и качества жизни людей. Пользуясь случаем, я хочу выразить глубокую признательность специалистам и экспертам двух стран, а также всем, кто внес свой вклад в подготовку этого документа. Уважаемый Ильхам Гейдарович, сегодня отношения между Туркменистаном и Азербайджанской республикой развиваются последовательно и динамично. Мы успешно сотрудничаем на международной арене, выступая за упрочение всеобщего мира, стабильности и безопасности. И наши страны разделяют подходы по такой принципиально важной теме глобальной повестки, как энергетическая безопасность, видение конфигурации международных энергетических потоков и в целом архитектуры мировой энергетики. И здесь нужно особо выделить активное плодотворное взаимодействие двух государств, международных организаций. Туркменистан благодарен Азербайджану за неизменную поддержку его международных инициатив соавторства по целому ряду выдвинутых Туркменистаном проектов резолюций Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций. В свою очередь подтверждаю готовность Туркменистана к поддержке инициатив и предложений Азербайджана в международных структурах. И в этом контексте хотел бы отметить блестящее председательство Азербайджанской республики в движении неприсоединения, подтвердившее высокий авторитет Азербайджана и его руководства. В ходе успешно проведенного в октябре 2019 года саммита движения неприсоединения Туркменистан выступил за активное участие неприсоединившихся государств в формировании глобальной системы энергетической безопасности, основанной на справедливых и прозрачных принципах, равноправном доступе к источникам энергии и средствам их доставки, учете и признании интересов производителей, транзитеров и потребителей энергоресурсов. Важнейшим направлением туркмено-азербайджанского сотрудничества является взаимодействие по Каспийской тематике. Наши страны вносят большой вклад в превращение Каспийского моря в зону прочного мира, добрососедства, взаимопонимания и эффективного партнерства. И как трактуют все прикаспийские страны, Каспийское море, море мира и добрососедства. Результатом многосторонней совместной работы стало подписание руководителем 5 прибрежных государств в августе 2018 года Конвенцию о правовом статусе Каспийского моря, обусловившей начало нового этапа сотрудничества на Каспии, и в том числе в энергетической сфере. И в ходе состоявшегося в 2019 году в городе Туркменбаши первого Каспийского экономического форума мы провели очень содержательные, полезные переговоры с правительственной делегацией Азербайджана и вышли на ряд важных договоренностей. И сегодня мы опираемся на осмысленное понимание необходимости последовательно укреплять двусторонние отношения, на совпадение долгосрочных интересов по главным направлениям Каспийского государства, осознать тех огромных перспектив, которые открываются на Каспии для наших государств, других прибрежных стран, сопредельных регионов и крупного международного бизнеса.
Важнейшей областью нашего партнерства выступает транспортная сфера. Вместе с афганскими, грузинскими, турецкими партнерами Туркменистан и Азербайджан сегодня активно работают над эффективным функционированием транспортного коридора Ляпис-Лазули, призванного стать важнейшей континентальной магистралью между Азией и Европой. Туркменистан и Азербайджан также являются одним из инициаторов создания системы транспортного сообщения по линии Каспийское море, Черное море. Уважаемый Ильхам Гейдарович, мы вместе приступаем к большому, важному и очень перспективному проекту. Убежден, что совместная работа Туркменистана и Азербайджана на месторождении Дохлук будет успешной и эффективной. Я искренне благодарю вас за поддержку этого исторического документа, за большое внимание и личный вклад в дело развития и укрепления дружбы, братства и сотрудничества между нашими народами и государствами. Поздравляю вас с сегодняшним знаменательным событием. Желаю вам крепкого здоровья, новых достижений вашей государственной и политической деятельности. Я также прошу вас передать пожелания мира, благополучия и процветания всему народу Азербайджана. Благодарю за ваше внимание, уважаемые участники церемонии подписания. Разрешите с глубоким уважением предоставить слово для выступления его превосходительству, президенту Азербайджанской республики Ильхаму Гейдаровичу Алиеву. Башевственно Гардаш. Çok sağ ol kardeş. Уважаемый господин президент, уважаемый Гурбангулы Малигулевич, очень рад вас видеть. Сожалею, что не удалось сегодня присутствовать на церемонии в братском Туркменистане, но, понятно, по причинам пандемии пока это не представляется возможным. Но, тем не менее, в формате видеоконференции сегодня мы имеем возможность увидеться, вновь обсудить важные вопросы и присутствовать при подписании знаменательного документа, который отражает и характер, и дух наших братских дружественных отношений. Я глубоко убежден, что без тесного политического взаимодействия между нашими странами на всех уровнях, и в первую очередь на уровне президентов, подписание сегодняшнего документа было бы невозможно. Мы с вами вместе, уважаемый Гурбангулы Малигулевич, приложили усилия для того, чтобы соответствующие структуры наших стран работали именно так, как им указывают президенты, в духе сотрудничества, дружбы, взаимной поддержки и правильного понимания взаимных интересов. Поэтому сегодняшний документ я бы назвал историческим, потому что Азербайджан и Туркменистан впервые приступают к совместной работе по освоению месторождения в Каспийском море. И это месторождение и работа на месторождении будет еще больше сближать наши страны и народы и принесет пользу и туркменскому, и азербайджанскому народу. Отношения между нашими странами последние годы имеют очень позитивную динамику. Достаточно посмотреть на хронологию взаимных визитов на высшем уровне. За последние 3 года состоялось 5 визитов президентов Туркменистана и Азербайджана, взаимных визитов. И в рамках этих визитов было подписано более 50 документов. Для сравнения скажу, что за всю историю наших взаимоотношений было подписано более 100 документов, из которых половина подписана за 3 года. И самое отрадное заключается в том, что они все выполняются, и в том числе договоренности, которые мы достигли по сотрудничеству в энергетической сфере.
Сегодняшнее подписание открывает новую страницу в освоении углеводородных ресурсов Каспия. Этот проект будет способствовать укреплению энергетической безопасности наших стран, а также наших соседей. Этот проект открывает большие экспортные возможности, тем самым будет способствовать росту благосостояния наших народов. Хотел бы также коснуться вопросов двустороннего взаимодействия. Вы об этом сказали, я полностью поддерживаю ваши слова о том, что мы активно поддерживаем друг друга в международных структурах. Хотел бы, пользуясь случаем, поздравить вас и весь братский туркменский народ с отмечавшимся в прошлом году юбилеем нейтралитета Туркменистана. И должен сказать, еще раз отметить, что Азербайджан был соавтором резолюции Генеральной Ассамблеи ООН о вечном нейтралитете Туркменистана. Также выражаю благодарность за вашу оценку деятельности Азербайджана как председателя движения неприсоединения. Выражаю вам благодарность за поддержку наших инициатив в рамках председательства, в частности, по проведению саммита движения неприсоединения, также проведению саммита Совета сотрудничества тюркоязычных государств, а также проведение специальной сессии Генассамблеи ООН по вопросу борьбы с коронавирусом. Такая взаимная поддержка отражает дух и характер наших отношений, и уверен, что и в будущем мы будем активно взаимодействовать в международной арене для обеспечения наших национальных интересов. Вы уже отметили, уважаемый Гурбангулы Малигулиевич, наше сотрудничество в транспортной сфере. Это сотрудничество открывает большие перспективы и для наших стран, и для наших соседей. Туркменистан и Азербайджан как будто бы синхронизировали свои проекты по созданию транспортной инфраструктуры, а именно современных международных морских портов, которые работают в тесном взаимодействии и обеспечивают транзит грузов через наши территории, а также увеличивают возможности для товарооборота между Азербайджаном и Туркменистаном. Уверен, что в будущем транспортно-логистическое сотрудничество между нашими странами выйдет на еще более высокий уровень. С учетом сложившейся новой обстановки в нашем регионе и возможности открытия новых транспортных путей, думаю, что для всех наших партнеров и соседей это будет представлять дополнительные возможности. Хотел бы особо отметить вашу личную заслугу в деле укрепления транспортно-логистического потенциала Туркменистана, потому что в вопросах, связанных с транзитом, без взаимодействия с соседними странами невозможно добиться результата. И то, что мы сегодня отмечаем высокий уровень транспортно-логистической инфраструктуры, это говорит о целенаправленной деятельности Туркменистана и Азербайджана в этой сфере. И это создает огромные возможности для всех стран, расположенных в нашем регионе и даже далеко от региона, на пространстве Евразии, потому что транспортная сфера объединяет. Точно так же, как и энергетическая сфера. То, что мы сегодня подписываем этот меморандум, это, еще раз хочу сказать, знаменательное событие, которое будет иметь очень позитивные последствия. Хотел бы также коснуться вопроса, о котором вы сказали, о региональном сотрудничестве. Уже существует трехсторонний формат сотрудничества между Азербайджаном, Туркменистаном и Турцией, Азербайджаном, Афганистаном и Туркменистаном. И это сотрудничество нацелено на конкретный результат, на создание более благоприятных условий для ведения бизнеса, для реализации крупных инфраструктурных проектов. И, конечно же, хотел бы особо отметить поступательное развитие Туркменистана под вашим, уважаемый Гурбангулы Малигулиевич, мудрым руководством. Вы уверенно ведете свою страну по пути развития, решения важнейших задач социальной жизни, инфраструктурных проектов,
которые не ограничиваются границами вашего государства. Я знаю о вашей инвестиционной политике и в сопредельных государствах. Без этого сегодня реализовать проект «Лапис-Лазури» было бы невозможно. Я не знаю, может быть, многие не знают, что именно в результате мудрой политики Туркменистана по инвестициям в соседний Афганистан именно была построена железная дорога, которая сегодня обеспечивает доставку грузов из Афганистана через Туркменистан, Азербайджан и далее. Поэтому хотел бы отметить сегодня, что именно наши общие подходы к сотрудничеству со странами региона и решение вопросов, которые важны и для нас, и для наших соседей, создают совершенно новые реалии. Каспий, как вы отметили, это море добрососедства, море сотрудничества. Сегодня мы две независимые энергетические державы вносим еще один вклад в дело укрепления сотрудничества на Каспии. Уверен, что Каспий и дальше, хотя он является естественной границей между нашими странами, но будет и дальше объединять наши страны и народы. Пользуясь случаем, хотел бы просить вас передать наилучшие пожелания братскому народу Туркменистана, процветания, развития, мира и благополучия. Спасибо за внимание. Искренне благодарю за ваше содержательное выступление и теплые слова в адрес Туркменистана и его народа. А теперь, с вашего согласия, мы переходим к церемонии подписания важного исторического документа между Туркменистаном и Азербайджанской республикой. Başlayalım. Türkmenistan'ın Daşary işleri ministri Meredov we Azerbaycan Respublikasynyň Daşary işleri ministri Bayramov Türkmenistanyň hökümetiniň we Azerbaycan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda Hazar deňizinde dostluk uglewadrot ýatagyny birlikde barlamak, işläp taýýarlamak we öýleşdirmek barada öýlary düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekdiler. Resmi nama gol çekmek davrasy tamamlanandan soň hormatly prezidentimiz online arkaly şeýle diýdi. Уважаемый Ильхам Гейдарович, прежде всего поздравляю вас и всех наших азербайджанских братьев с подписанием исторического документа, меморандума о взаимопонимании между правительством Туркменистана и правительством Азербайджанской республики о совместной разведке, разработке и освоении углеводородного месторождения Дотлук в Каспийском море. Это поистине знаковое событие в жизни наших стран и народов и нацелено на укрепление дружбы и сотрудничества. В течение многих лет Туркменистан и Азербайджан, как два независимых государства, последовательно развивает отношения по самому широкому спектру направлений. Следует подчеркнуть, что основу эффективных двухсторонних связей составляет открытый, конструктивный, дружеский политический диалог, сложившийся на самом высоком государственном уровне. И в ходе наших с вами регулярных встреч обсуждаются важные темы, касающиеся расширения двустороннего партнерства политико-дипломатической, торгово-экономической, культурно-гуманитарной и других сферах. Безусловно, результаты таких контактов становятся и предметом дальнейшей работы правительств и внешнеполитических ведомств двух государств. В этом контексте хотел бы с удовлетворением отметить активизацию деятельности туркменских и азербайджанских государственных структур, ответственных за выполнение достигнутых на уровне президентов договоренностей. И это, в свою очередь, должно стимулировать обе стороны к поиску и реализации новых идей и инициатив, направленных на использование огромных потенциальных возможностей в туркмено-азербайджанском сотрудничестве.
И возвращаясь к значимости подписанного меморандума, хочу еще раз обратить ваше внимание на то, что этот документ открывает принципиально новый этап партнерства Туркменистана и Азербайджана в стратегическом направлении, в энергетической сфере. И для этого у нас есть все необходимая политическая воля, высокий уровень технической и технологической оснащенности, высококвалифицированные кадры и огромный опыт работы в нефтегазовой отрасли. Однако главным залогом совместно успешной деятельности на Каспии и служат крепкие наши братские узы, существующие в течение многих веков между туркменским и азербайджанским народами. И здесь я хочу особо подчеркнуть вклад в обоюдное стремление Туркменистана и Азербайджана к созданию в Каспийском регионе атмосферы прочного мира, добрососедства, взаимопонимания и сотрудничества. Именно в результате высокой политической и дипломатической активности наших двух стран в последние десятилетия стало возможным проведение на регулярной основе саммитов и других высоких прикаспийских государств. Была создана современная, отвечающая нынешним и будущим потребностям стран международно-правовая база, определяющая основные параметры многостороннего взаимодействия на Каспийском море. В таких важных областях, как безопасность, экономика и экология. И думаю, что во многом это стало возможным благодаря высокому уровню взаимопонимания между Туркменистаном и Азербайджаном и общности наших подходов к решению всех вопросов каспийской проблематики. В целом я очень высоко оцениваю состояние туркмено-азербайджанских отношений и хочу отметить эффективность и позитивную динамику двустороннего партнерства взаимодействии. Еще раз поздравляю вас, уважаемый Ильхам Гейдарович, с сегодняшним историческим событием. Еще раз желаю вам крепкого здоровья, дальнейших успехов в вашей многогранной государственной деятельности, а народу братского Азербайджана мира, счастья и благополучия. Я еще раз благодарю за ваше внимание и, конечно, Ули Хорматем Филя хотел бы еще раз предоставить слово его превосходительству, президенту Азербайджанской республики Ильхаму Гейдаровичу Алиеву. Башутина Гардаш. Спасибо, дорогой брат Арис Гардаш. Сегодня мы уже сказали, что день исторический в наших отношениях, и уверен, что сегодняшнее подписание будет очень иметь позитивный эффект на развитие регионального сотрудничества. Вы уже отметили о сотрудничестве прикаспийских стран, которое развивается тоже очень динамично в духе взаимопонимания и взаимной поддержки, результатом которого и стало подписание Конвенции о правовом статусе Каспийского моря. Страны Каспия проявили добрую волю, политическую волю, и после долгих многолетних дискуссий конвенция была согласована, которая открывает новые возможности для стран по освоению энергоресурсов, а также совместная деятельность по защите Каспия. Мы совместными усилиями должны дальше делать все, чтобы беречь этот уникальный водоем, который приносит столько благ для наших народов. Сегодня, наблюдая за подписанием, подумал о том, что сегодня наши предки, наверное, если бы видели сегодняшнюю церемонию, были бы рады. Как говорится, онларын рухушатты. Они бы гордились за нас, за то, что два братских народа сегодня рука об руку, плечом к плечу идут вместе, уверенно, поддерживают друг друга, сотрудничают во благо будущего своих народов, тем самым обеспечивая
поступательное развитие наших стран на многие годы, десятилетия вперед. Также хотел бы сегодня отметить, что сегодняшняя церемония – это результат многолетних упорных действий наших стран по укреплению независимости, суверенитета, экономического потенциала. Сегодня Туркменистан и Азербайджан на международной арене – те страны, которые с полным основанием могут говорить о независимой внешней и внутренней политике. Это, к сожалению, уже сегодня в мире не так часто встречается. Наши страны – это те страны, которые полностью самообеспечивают себя. Они не зависят ни от международных кредитов, ни от иностранной помощи, ни от каких-либо других форм и видов внешнего воздействия. Страны, которые твердо привержены к своим национальным, моральным, нравственным традициям. Это та основа, которая ведет нас вперед. Сегодня и Туркменистан, и Азербайджан сравнительно молодые независимые государства, еще 30 лет нет, как мы стали независимыми государствами, но за эти годы смогли добиться огромных успехов. Таких, что сегодня уверенно идем вперед, решаем очень важные вопросы социального благосостояния, экономического развития, глобальных транснациональных проектов, страны, открытые для инвестиций. И в Туркменистан, и в Азербайджан иностранные компании уверенно вкладывают большие средства, потому что уверены в том, что их средства будут защищены, и уверены в политической стабильности наших стран, что тоже является сегодня важнейшим фактором развития. Без стабильности развитие невозможно. Стабильность приводит к процветанию, благосостоянию, инвестициям, вниманию крупнейших международных компаний и тем самым укреплению роли стран на международной арене, их влиянию. И говоря сегодня о схожести наших стран и в историческом плане, и в культурном плане, и о наших общих корнях, о обществе нашего языка, общей религии, конечно, мы трансформировали вот этот весь позитив сегодня в такое эффективное сотрудничество. Так что сегодня мы подписываем не просто меморандум о месторождении на Каспии, мы сегодня делаем очень важный шаг в будущем успешном развитии наших отношений. Хотел бы поздравить вас, уважаемый Гурбангулы Маликгулиевич, передать наилучшие пожелания вновь братскому туркменскому народу, вам пожелать дальше крепкого здоровья, успехов во всех ваших начинаниях. Хотел бы также отметить ваши огромные усилия по благоустройству, по градостроительству. Я знаю, что вы лично руководите проектами градостроительства и Ашхабада, и других городов. Поэтому, когда посещаешь Ашхабад, как друзья, как братья, мы искренне радуемся, что создан современный, красивый, удобный для жителей город. Это является результатом ваших многолетних усилий по развитию страны и приверженность и преданность своему народу. И в заключении, как бы подтверждая нашу общность, хочу сказать слова, которые будут поняты и в Туркменистане, и в Азербайджане. Yaşasın Азербайджан, Türkmenistan dostluğu. Спасибо большое, уважаемый Ильхам Гидаш, за ваше выступление. Гардаш, хош сау бол, фаг тор жели.
Şeýle-de Daşary işler ministrligine Türkmenistan hemem Azerbaycan Respublikasynyň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagyna syýasy geňeşmeler geçirildi. Onu däp bolan dostlukly döwletlere gatnaşyklarynyň häzirki ýagdaýy hemem geljegi aralyk maslahatlaşyldy. Doşlukda söwda ykysady ulgamy, Newt hemem uly aratnaşyk toplumlary ýaly strategik ugurlardaky özara bäkitli hyzmatdaşlygy geňeltmek barada pikir alşyldy. Azerbayjanyň daşary işler ministrliginiň ýol başçysynyň Aşgabatda bolan bu saparynyň Türkmenistan hemem Azerbayjanyň arasyndaky energetika hyzmatdaşlygynyň täze tapgyrynyň başlanmagy bilen utgoşunyň aýratyny ýygtyldy. Bu ugurda Hazar deňizine hyzmatdaşlyk we gorlary peýdalanmak boýunça bilelikdäki hereketleriň ähmiýeti belenip geçirildi. Şunuň bilen baglanykda ýokary derejede prezidentler Gurbanyň Berdimuhammedowyň hemem Ilham Aliýewiň arasyna gazalanyň ilalşyklaryň ähmiýetini ýygtyldy. Hususan bugünkü gol çekilen wajib ähtnamany iş ýüzüne durmuşa geçirmäge degişli meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Ol iki ýurduň energetika hyzmatdaşlygyny täze tapgyra badylga berdi. Duşun dowamyna iki ýurduň döwrüp awtolog demir ýol we deňiz infrastrukturasyna eýe bolan uly üstänşer mümkinçiliklerini işçiň ulanmak arkaly ykdysady hemem maýagym hyzmatdaşlygyny geňeltmek mümkinçilikleri aralyk maslahatlaşyldy. Şoň ýalam Awganistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gruziýa, Türkiýe ugru boýunça Ýewropa çykýan Lapsla-Zuli halkara üstänşer uly geçelgesiniň mümkinçiliklerini ulanmak boýunça anyk edimler birnäçesi belenildi. Bu ugur Merkezi we Orta Aziýa Hazar hemem Gara deňiz, Orta Ýer deňiz sebäplerini öz içine alýan geňgi ykdysady geňişligini söwda ykdysady gatnaşyklaryny berkitmäge ýardam etmäge gönükdirlenir. Şoň bilen birlikde däp bolan meden insan perwer gatnaşyklaryny munun bilegin berkitmäge, bilim, ilim hemem medeniýet, şunuň ýaly sport we syýahatçylyk ulgamlaryna netijeli gatnaşyklary köwütlendirmäge, Türkmen Azerbayjan dostluk gatnaşyklaryny berkitmäge ýardam edýän bilelikdäki çäreler geçirmäge dowam etdirmäge ähmiýeti belenildi. Şoň Türkmenistanyň Goranlyk ministrliginiň merkezi serkerdeler öýünde 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahaçylyk we ynanşmagyň watany diýen şigar bilen atlandyrylmagyny şeýle-de 3 tane er gowrumly taslamylan işe gelmegine başlanyp dawral maslahat geçirildi. Mehriban Akademiyanyň başlanmagyna 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watan diýilip atlandyrylmagy, ähli halkymyzda bolsa ýaly watan gorowçylarynyň bu ýytynjyny goşulandyryp, parahaçylyk we ynanşmak ýöregeleri bilen ýurt gorawyny üstünlikli amala aşyrmaga ul ýeterli berdi. Bu ýylyň münasip şigar bilen atlandyrylmagy, milli liderimiň teklibi esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji sessiýasynda ähli agza döwletleriň gollamagyny kabul edilen kararnamasyna laýyklykda halkara parahaçylyk we ynanşmak ýyly şigaryna eýe bolmagy bilen berk baglanşyk kıllar. Garaşsyz baky bir tarap döwletimiziň şany garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramynyň belirlenjek Türkmenistan parahaçylygyň we ynanşmagyň watan ýyly şany wakalary bilen dowam edýär. Çünki parahaçylyk we ynanşmak bilen bagly Gahryman Akademiyanyň parasatly paýgasy biziň erkana durmuşymyzda şöklenýär. Döwlet başlarymynyň dünýäde wagt edýän we ýaýwanlanyrylýan parahaçylyk ösüş arkaly taglimaty 2021-nji ýylyň nişany we badalgalan taryhy wakalar arkaly öz boşy şöklenýär. Bular wagtda dawaralmasagda çykyş edenler uly bu ýytynçlan belediler. Mehriban Akademiyanyň gatnaşmagyna Lewap vilayatynyň Türkmenawa şäherine halkara ulug energetika we aragatnaşyk ulgamlaryna degişli bolan sevdi ähmetli ýeri taslamalaryň işe girdilmeginiň bu ugurdaky ähmeti dogrusyna belläp, Akina Anthoy mendilleriniň arasynaky demir ýoluň ulanmagy bermegi, Kerki Şibirgan ugur boýunça güýjenmesi elektrik geçirji ulgamynyň şeride ýurtlarymyň arasynaky Amamnazar Akina hemde Serkedawa turgunly Obski süýümli halkara ulgamynyň işe girdilmeginiň uzak möhletleýin ähmetini ňagtadylar. Bilşimiz ýaly häzirki wagtda hormatly prezidentimiz häzirki döwürde edi ýarymynyň dünýä ýüzünde iki taraplyň bähwetli hyzmatdaşlyklary alyp barmak bawatynaky dostlugyny syýasaty giňden gollanylýar. Döwletimiziň daşary syýasatyna insan perwerlik ýöregelerimiziň rowaşlanýanyny, dünýä döwletleriniň arasynda salaşykly syýasy, ykdysady we medeni giňişligi döretmekde gazanýan üstünliklerimizi suwd edýädi bellemek bilen şeýle taryhy wakalar arkaly milli ýöregelerimizi, syýasy üstünliklerimizi şöhratlandyrýar. Dawarada çykyş edenleriň belli işler ýaly Mehriban Akademiyanyň harby watançylyk syýasatyny da parahaçylyk we ynanşmagyň orny ören ýokary bolup, oň watansöýji nesilleri ýetişdirmekde de ýokary ähmeti bardyr. Bu ýerde harby hukuk goraýjy idaralaryň aýdymsal toparlarynyň ýerine ýetiren çykyşlaryna da Mehriban Akademiyanyň parahaçylyk we ynanşmagy dawaranlanýan syýasaty, dostlugyny gatnaşyklarynyň germi, ata watanymyzyň münasip goragullygy we halkymyzyň paraha durmuşy belent keng bilen wasp edildi.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimizin başda durmagyny, saglyk goraş ulgamyny kemilleşdirmek, dünýä lukmançylyk tejribesine gazanlan üstünlikleri milli lukmançylygymyza ornaşdyrmak maksady bilen dünýäniň agryly halkara guramalary we daşary ýurtlaryň saglyk goraş ulgamlary bilen özara tejribeler açylýar. Mehriban arkadaşymyzyň taýsy tagallalary bilen burada Germaniýa döwleti bilen hyzmatdaşlyk işçiň ösdürilýär. Teleköprü arkaly saglyk goraş ulgamy boýunça Türkmen-German forumy muň aýdyň suwtnamasydyr. Saglyk goraş we Derman Senaty Ministrliginiň binasynda saglyk goraş boýunça 9-njy Türkmen-German forumy özi işine başlady. Bu ýyl online teleköprü görnüşinde geçirilen bu çäre köp sanly daşary ýurty wekiller hemde ýurdumyzyň birnäçe saglyk goraş idaralarynyň wekilleri video aratyny arkaly gatnaşýarlar. Hormatly prezidentimiň başlangyjy boýunça geçirilen forum türkmen we nemis kärdeşleriniň aratyna üstünlikli ösdürilen hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy, Türkmenistanyň saglyk goraş ulgamyny döwraplaşdyrmak boýunça bilelikdäki tatlamalary işläp taýýarlamagy, öňdewarjy tehnologiýalar hemde enzamlary ornaşdyrmagy, ilmi işgärler hemde ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Bu teleköprü München Üniversitetiniň Gurasgaderiniň klinikatynyň tanymal alim professorlarynyň hemde ýurdumynyň döwlet düdümleriniň we ilmi klinik merkezleriniň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň şoň ýaly saglyk goraş ulgamynyň vilayetlerdaky hemde paýtagtymyzdaky düdümleriniň ýolbaşçylaryny we wekillerini birleşdirdi. Forumyň açylşynda nemet lukmanlarynyň adyndan hormatly prezidentimide Türkmenistanyň saglyk goraş ulgamyna düýpli özgertmeler durmuşa geçirmek işçiň gatnaşan Germaniýaly hyzmatdaşlara bildirýän ýokary ynam üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Şol özgertmeler bolsa, ýylaty halkary ölçeglerine laýyk gelýän ýokary hili lukmançylyk hyzmatlarynyň giň görnüşi bilen üçin etmäge gönükdirlendir. Şu gedek online duşukda enäniň we saganyň saglygyny goramak meselelerini ünserli. Lukmançylygyň bugurlarynyň Türkmenistana hemde Germaniýadaky ýagdaýy baradaky çykyşlar Öňün alç şäherleri beýan edildi. İşgärleri okutmaň häzirki zaman çözgütler hemde aýratynlyklary barada gurrun edildi. Halkara okuw ilmi merkezinde öz işini dowam edýän bu forumda türkmen we nemis hünärmenleri enäniň we saganyň saglygyny goramakda özara pikir açdylar. Çykyşlaryň dowamyna slayd tanıştyrmalyň video materiallaryň ulanmagy Türkmenistanyň we Germaniýanyň klinikalaryna işe girdilen, näme saglyň ömrüni halas etmäge hemde saglygyny dikeltmäge ýardym edýän täzelikliň birnäçeden baha bermäge mümkinçilik berdi. Bizim ýurdumyzda bu mesele şol sana keselleri öz wagtyna ýüze çykarmak bilen baglykda ulunserliýär. Milli liderimiziň ýurdumynyň saglyk goraş ulgamyny hutşy ugry gönükdirýändigini, muň bolsa lukmanlara keseliň irki tapgyrlaryna has netijeli bezergiler saýlap almaga ýardym edýändigini bellemek gerek. Milli liderimiziň tagallalary netijesinde Germaniýa bilen saglyk goraşyň esasy ugrulary boýunça hyzmatdaşlygyň berk bünyady goýuldy. Bugün bilelikdäki uly hemde ýygydarly işler öýüniň oňy netijelerini berýär. Iki taraplaryň tejribe alşmagyň netijesinde ýurdumynyň lukmançylyk tejribesini anyklaýyşyň, bejerişiň täze usullary ornaşdyryldy. Germaniýanyň ýeri klinikalarynyň professorlarynyň gatnaşmagyna türkmen lukmanlar üçin ilmi tejribe matlabatlary hem okuw seminarlary, olaň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça okuwlar ýygydarly geçirilýär. Forum öz işini halkara okuw ilmi merkezinde dowam eder. Hormatly prezidentimiziň Olimpiya şäherçesinde iri halkara ýarşlara taýýarlyk görüşi hem ol ýerde sport turuluşlaryny geçirişi bilen tanışlyk mahalyna beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek möhüm wezipelerini durmuşa geçirmek boýunça Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler halkara ýaşlaryna taýýarlygyň barşyna terbiýeçilik işlerine aýratyn ähmiýet berilmeligi, ýaşlarda döwraba bilim, terbiýe öwrenmek üçin ilki bilen olaryň kalbyna milli buýsanjy, ata-watana bolan çuňur sevgini döretmeligini belläp geçdiler. Watançylyk terbiýesi iňen mukaddes we jogapkärli iş. Şonuň üçin türgenlerimiziň ýüreginde milli edäp desturlarymyza hormat sarpany we ýaşyl neslimide fiýlegli bolmagy terbiýelemek watançylyk terbiýesiniň özündir. Şeýlepek duýgulara beslenýän garaşlar hem terbiýeçilik işlerine ören ähmiýetli pikirleri öňe sürýän mehriban arkadaşymyz ýaşlaryň ähli taraplaryň ösen, giň dünýä garaşly, sowatly bolup ýetişmekleri bilen bir hatarda olaň maksady okgony bolmalyklaryny belleýär. Mälim bolşýaly arkada prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen saglyk goraş we sport ulgamy Türkmenistany okgony ösüşi eýe boldy. Bunun özü saglyk döwlet maksatnamasyna hemde beýleki kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyn beýany tapdy. Milli liderimiziň näktaşy sport ähli parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostlyk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy potolanmagyň möhüm şert bolup durýar. Häzirki döwürde sportun köpçülikliň beden terbiýanyň raýatlaryny aýratyn ýaşlara gurşap almagy aýratyn ähmiýetlidir.
Bular doğrultusunda maslahatda buýsan aýdyldy. Hemde döredilýän şertler mümkinçilikler üçin Mehriban akadamyda alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Maslahatyň ahyryna gatnaşyjylar hormatly prezidentimiň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň guramagyna maslahat geçirildi. Ma'lum bolşaly 2018-nji ýylyň noýabr aýyna paýtagtymyzda geçirilen Agratleska boýunça dünýä çempionatyny ýurdumyz ýokary derejede geçirdi. Bu osa ençeme rekordlary we täze görkezler goşdy. Şunuň bilen baglykda şol ýarşyň häzirki netijeleri boýunça Türkmen turgany Ýulduz Jumabaýewa itekläp götürmekde altyn medalyň we filtrläp götürmekde kümüş medalyň iýisi bolmagy gowanyjydyr. Belenşýäli hormatly prezidentimiň değişli kararyna laýyklykda Türkmenistanyna gender deňligi boýunça 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýnamasy tasdiklanyp, bu urdaky işlere ýurdumyzda hukuk taýdan berkedilen toplumyň esasy çebençiligi diýilip, maslahatda belenildi. Bular dogrusyna maslahatda buýsan aýdyldy. Hemde döredilýän şertler mümkinçilikler üçin arkada prezidentimide alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Türkmenistan parahatçylygyň ananşmaň watan ýyly münasibetli Türkmenistanyň Gazal Ýarmaý milli jemgyýetiniň hemde Halkara Neft we Gaz Uniwersitetiniň bilelikde guramaklaryna maslahat geçirildi. Onda döwrümizden derwäs meseleleri dogrusyna giň işleýän gurrun edildi. Magtumuna Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talipleri 14-nji açyk halkara internet olimpiadasynyň final tapgyryna ýene-de bir ulussyny gazandylar. Hatta olar İsrail döwletiniň Ariel Uniwersitet tarapyndan matematika dersi boýunça geçirilen açyk halkara internet olimpiadasynyň jemleýiş tapgyryna super finalyna üstünlikle çykşatdylar. Bu açyk halkara internet olimpiadasyna Ýokary okuw mekdebiniň talipleri medallaryň 5-tini, 2 altyn, 2 kümüş, 1 bürünç medallary we dürli derejeli diplomlary eýleme başardylar. Halkara insanperwer ilimleri we ötüş üniversitetinde hormatly prezidentimiň bilim ulgamyna yglan eden özgörtmelerini durmuşa geçirmek üçin ýygydarly işler alınıp barlýar. Türkmenistanda sanly bilim ulgamyny ösürmek hakynda konsepsiýa laýyklykda ýokary okuw mekdebine sanly bilim ulgamy ösürilýär. Bu gurda dünýä tejribetiniň gazananlary sanly bilim ulgamynyň döwrüwap tehnologiýalary giňden ornaşdyrylýar. Üniversitetde sanly bilim ulgamyny ösürmäň esasy ugurlarynyň her biri boýunça netijeli işler alınıp barlýar. İlkinci nowatda sanly bilim ulgamynyň netijeli işlemek üçin zerur bolan maddi tehnika binýat döredildi. Konsepsiýa laýyklykda bilim işine gatnaşylan tor boýunça özari işlemegini dolup etmek üçin üniversitetde kuwatly serwerler bilen enjamlaşdyrylan filmli we filmsiz torlary hereket edýär. Şeýlede üniversitet ýokary okuw mekdepleriniň aratyndaky umum bilim toruna biriktirildi. Üniversitetiň internet toruna biriktirilmegi arkaly halkara maslahatlara, taslamalara, bätleşiklere gatnaşmak üçin giň mümkinçilikler döredildi. Döwlet Mehmet Adada adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň Türkmenistana sanly bilim ulgamyny ösürmek konsepsiýasyny durmuşa geçirmek çäklerini ýoly goýulan sanly bilim portaly maglumat ýeterligi gazanmakda hemde ýurdumyň beýleki ýokary okuw mekdepleri bilen bütewi bilim toru arkaly aragatnaşyk taklamagy uly mümkinçilik bolup durýar. Institutyň web saýty talip we öğretmenamalar ulgamlary bu ýokary okuw mektebine guramaçylyk usuliýet okuw işleriniň alynyp barylýyna oňy täsirini ýetirir. Sanly ulgamy ýygydar ornaşdyrylýan täze programmalary özleşdirmek we olardan iş ýönünden netijeli peýdalanmak gazanmak maksady bilen institutda muallimler bilen geçirilýän kämilleşdiriş okuwlary öz oňy netijelerini berýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerinde we paýtatymyz Aşgabatda 20-nji ýanwarda saat 20-den 22-nji ýanwarda saat 23-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäpdirän bulutly howa bolup ýerden azkem garantysly ýağışýar ömür we ýollar sürçek bolmagy mümkin. Demirazy gunatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gecesine 3-8 gradus soğuk, gündüzüne 2-7 gradus maýly bolar. Ahil vilayetini ötkäpdirän bulutly howa bolup ýerden gary gaçykly ýağışýar ömür we ýollar sürçek bolmagy mümkin. Demirazy gunatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gecesine 4-9 gradus soğuk, gündüzüne 1 gradus soğukdan 4 gradus öçenli maýly bolar. Mara vilayetini ötkäpdirän bulutly howa bolup gary gaçykly ýağışýar. Demirazy gunatardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gecesine 2-7 gradus soğuk, gündüzüne 2 gradus soğukdan 3 gradus öçenli maýly bolar.
Liverpool aytını ütkäpdirän bulutly hawa bolup, gary gaçyk ýağış ýagar. Demurat gunatardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 3-8 gradus sowuk, gündüzüne 3 gradus sowukdan 2 gradus ötüşende maýly bolar. Daşudan aytını ütkäpdirän bulutly hawa bolup, ýollar sürtüşek bolmagy mümkin. Demurat gunatardan tele sekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 8-13 gradus, gündüzüne 1-6 gradus sowuk bolar. Paytahtymyzda Aşgabatda ütkäpdirän bulutly hawa bolup, ömür we ýollar sürtüşek bolmagy mümkin. Demurat gunatardan tele sekundda 10-12 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 4-6 gradus sowuk, gündüzüne 1 gradus sowukdan 1 gradus ötüşende maýly bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 22-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tuzan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňysy täsirleriniň öňüni almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş patlyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, patla göre giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik patlyny öz saglygyňyzy gowrap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beklenýär. Ähli ösüşleriň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.